Aljanyňam doglan güni gutly bolsun. Göroglyň ýaşyny ýaşasyn. Ýyldaşlara toý diýip geleli inşallah. Saçaklar toýa ýazylsyn diňe. Aý aýdanyňyz gelsin. Hä? Man şu gün Aly çowlujamyň bir ýaşy dolgudy. Daýylar, daýzalar, hemme ýegenler bolup toplanyşyp, ekeler, uýalar bolup Aljanyň bir ýaş toýuny belläp otyr. Hem saç toýy, hem bir ýaş toýuny belläp otyr. Daýjan hernä saňa çowlujygymam Göroglyň ýaşyny ýaşasyn. Daýjan hernä hemmämiz bileje üýşüp oturmak nesip etsin. Gulagymyň sünnet toýlarynda-da başlarymyz jem bolup oturadyrys hernä babasam gelip goşa akdygyna guwanyp işalasa ikisini öňüne alyp oturaýadyr işalasa. Hernä bile gujaklaşyp görüşip oturadyrys atasy bile. Geljek-ä diýip şu ýyl hernä baryp diýip gaýdansyň-a. Aý bolupdyr diýip. Gelmeli nesip bolsa. Ha işalla. Kellenme toýlarynda-da Aljanyň işalasa hernä bir Göroglyň ýaşyny ýaşap otursyn. Nesip bolsa. Mana menem şu Alynyň mamasy Aly agtygymyň bir ýaş toýy. Ýaşlary gutly bolsun. Hernä ile güne ene-atasyna, mama-babalaryna gerekli oglanjyk bolup ýetişsin. Ýokary okuwlarda okasyn. Aýdanyňa gelsin. Onda Alyňam gutly bolsun. Hernä ile güne ene-atasyna gerekli ogullaryň biri bolsun. Sag bol aýdaňa gel. Sizem gutlaň. Ha. Alyňam doglan gutly bolsun. Mamasyna, babasyna, enesine, atasyna wepaly oglan bolsun. Diňe şulara abraý getirsin. Aýdaňa gel. Ikisinem gutlap goýraň. Alym doglan güni gutly bolsun. Ene-atasyna wepaly oglan bolsun. Uzak ýaşasyn. Sag boluň aýdanyňyz ýok. Sizem aýdyp goýraň. Sizlerem mana Aljanyň doglan gününe geldik. Doglan güni gutly bolsun. Mamasyna, babasyna, enesine, atasyna wepaly bolsun. Inşallah sünnet toýunda babasy bilenem bile oturyp sünnet toýlaryny geçirmeli bolar inşallah. Sag boluň aýdanyňyz. Menem Aljanyň bir ýaşyny gutlaýan hernä bir enesine atasyna mamasyna babasyna wepaly oglan bolsun. Aýdanyňyz. Babasyna nätlap goýara? Agyr gitýän bul. Ha. Ýörbaý aga, agtygynyň bir ýaşy gutly bolsun. Şoňa guwanyp ýaşaň hernä. Nim. Sag bol, berekella goňşy. Ana guda. Ana guda sen öyle. Guýa guýmadyk Guda, al sana. Ana guda, aýdyň. Ana şu gün akdygyň ýaş toý. Bir ýaşy şu gün akdyk. Sag boluň. Hudaýa şükür. Bulam iline gününe, enesine atasyna mamasyna babasyna gerek watana gerekli oglan bolmamyşam bara. Gelejegi uly bolsun oglan. Sag boluň. Erkek oglan bir erkek ýaly bolsaň hemmäňem erkek oglan alýan bir daýza ýok a. Gerçek bolsun dogşam gerçek. Sag boluň. Hudaýyň toýy köp bolsun. Aý sag boluň. Babasyna mamasyna wepaly bolsun. Aýdan gelmay. Uran ýerine gol çykarma oglan bara. Inşallah sünnet toýlarynda Kelinalma toýlarynda-da edil şinäkoly begenişip oturan oglanlar. Sag boluň, aýdan sag boluň, berekella. Ana ana boldy. Boldy. Mana. Saçyňam gyrkyldy.